Millet dikkat dikkat dikkat. Salam dostlar doganlar. Bugün Akbar Sewda yine sizin bilen bizim dukanymyzda täze işleýärlik beýe taýynlanma diýildi. Bu taýynlanma Indoneziýanyň öňüne marketde hiline hiç hilik mesele ýok. Bu taýynlanma öý hojalygyny günleri kullanmak maksady bilen çykarylan taýynlanmadyň biri. Görüşüňiz ýa-da şu uly görünüşinden 150 gram mark gelýär. 150 gramlyk görünüşinden alty görünüşmez we fruktowy her hilik almaly, avokadoly, klubnikaly, üzümli, limonly. Bu görýän kiçik görünüşmez we bular 75 gram mark diýär. Bulardan hem 7 görünüşmez wadyr. Arkaň jaňat habarlaşyp bilersiňiz. Ýa-ni belli geçişmez ýarak. Bu taýynlanma diňe optym tatmak maksady bilen siziň dikkatyňyzy ýetirýär. Arkaň jaňat habarlaşyp bilersiňiz. Alla da edem och befann dem en filarm fin madlak yekat finarm